Magtymyl Pragy. Magtymyl Pragy. Bir nan getirdi. Bir gece yatyrdım. Şanaş bendi. Keremi joş eylep bir nan getirdi. Sag eline gülgün bada şerabi. Sol eline täze bir yan getirdi. Oýannym okudan gallym düşümden. Hayran gallym diwananyň işinden. Badasyn noş eylep gitdim huşumdan. Gam dididen eşki gyryan getirdi. Can hujura geldi gaýnap joşmadan. Yüregim mewçurdy dolup daşmadan. Bir şarat boldy aňa duşmadan. Pähmetmedim canna arman getirdi. Anlamadım bollum aşka harita. Bilmedim istedim dilberden didar. Aşk derdine düştüm gallym giriftar. Kimse bu derd üçin derman getirdi. Magtym boly turdum togap etmäge. Dil perman bermedi jogap etmäge. Aşk ähliniň halyn harap etmäge. Aklym alyp mesti hayran getirdi. Turgullydylar. Bir gece yatyrdım tünüň ýaryna. Bir dörd atly gelip turgullydylar. Habar bermiz saňa pursat çaýyna. Şol ýerde erler bar. Görgüllidiler. Nadarym ýetişgis şol dört merdana. Köňlüm joşa geldi, başym gerdana. Şol wagtda bar idi iki diwana. Durma oğlan, anna bargyllydylar. Şol iki diwana tuttu golumdan. Alwan gittiler durgan yerimden. Bir şarat boldy anyň birinden. Seyran nabarwan durgullydylar. Olturupdyk geldi iki pirzada. Gözünden ýaş akar, dili dogada. Hu hak diýip çykdy altı piyada. Adam inni geler, görgüllidiler. Bir dörd atly geldi. Bar sebzebaz. Asalar ýaşyl, atı teblebaz. Meclis halkasyny gurmaň beýle az. Adam köpdür, uluw gurullydylar. Daşdan çykdy, 60 atly gördüler. Muhammed diýip tamam garşy ýördüler. Saglyk, salamatlyk bir sordular. Durmaň uluw jaýa ýörgüllidiler. Bir atyň ardyna meni berdiler. Seyran şol jaýa baryp durdular. Tamam olturdular. Meclis gurdular. Oğlan maňa ara girgillidiler. Alıdır diýdiler. Tuttu destimden. Borya düşewmi Allah assymdan. Men bilmedim bir zat goýdy üstümden. Ýolugon döwranlar sürgül diýdiler. Haydardan soradym. Barça at.
Hazreti Peygamber oldur. Bolmayat. Ol Selim hocadır. Ol Baba Zürriyat. Ol Veysel Karadır. Bilgillidiler. Ol Bahavettindir. Ol Hambarardır. Bir Zengi Baba. Ol da namdardır. Ol söyünşüp duran 4 şariyardır. Maksadın ne bolsa aýyl diýdiler. Şol wagtda duran 2 şeyhi şap bu oglana pata berin diýdi sap. 124 000 enbiya ashab barsy şolardyr belgillidiler. Resulullah aýtdy: "Ya Şah Merdan, ya Selim Hoca, ya Baba Selman, Ebu Bekir Sıddık, ya Omar, Osman, bu gulnyň maksadyn bergil" diýdiler. Selim, Baba Selman buyurdu merde. Piyalany tutup sallylar derde. Gitti akıl huşum. Yattım şol yerde. Arşta, ferişte ne var? Görgülliydiler. Yel bollum, yurdum, yerin damarna. Nadarım tokunny arşın kemerine. Cebrut aleminne, celil sırına gelip ödün arap görgülliydiler. Näge hyýal etsem ilim yetirdim. Kayda baksam oňa nadar yetirdim. Bu hal ile men parahat yatyrdım. Yüzüme tükürüp tur gulliydiler. Resulullah aýtdy: "Ashablar yörün. Oğlany uzadın. Bir pata verin." Buyurdu 4 atla. İltip tavşarın. Getirgen jaýynda goýgul diýdiler. Turup magtym guly gözden açıpdyr. Serine ne köýler gelip geçipdir. Hayran erdek ak köpükler saçıpdır. Oğlan Allah yarın bargılıydılar. Sataştım. Seher wagty seyran edip gezerken ajap menzil, ajap jaýa sataştım. Ugrun bilmey ýollan ýola azarkam, hup mekana, hup saraýa sataştım. Ussasız işlenen, kirişsiz gatylan, gymmatsyz satylan, elsiz tutulan, gol degmey çekilen, oksuz atılan, çillesiz gurulan ýaýa sataştım. Niçe dostlar bilen seyran eken, hatardan adaştım, kerwenne eken, candan umyd üzüp hayranna eken, yıllyzdan yol ýasap aýa sataştım. Köngülüm gitti dostlar, içen şerbette. Olar yüz sapada, men mun hasratda. Ayrılıp nalada gallym gurbatda. Çeşmeden su üslep, çaya sataştım.
Ne tenne kuvvat bar, ne içte can var. Bu işte ne sud var, bilmem ziyan var. Ne hasap, ne hesip, ne belli san var. Kişi bilmez, bir sevdaya sataştım. Başa bağlap, divanalık kemendin. Segredip yetiştim, ışqa semendim. Al şeraba, el uzatdım emendim. Dursun içmişler, laya sataştım. Mağtım gulu, dirler menin adımy. Elem elin çoyur, görse odumy. Ey yaranlar, kime diyem dadımy? Başım çıkmaz, ne gowgaya sataştım. Mağtım olup rağı. Oyan idiler. Yatıverdim gamda, gelli erenler. Turgul ha yerinden oyan didiler. Gözüm açıp gördüm cümle cahanı, şol durany Şah-ı Merdan didiler. Erenler cem olup bazar ettiler. Münafıklar turup heder ettiler. Al babamıza nazar ettiler. Bir kase mey verip iç gan didiler. Oyanıp gaflattan açtım gözümü. Erenler payına sürttüm yüzümü. Okuttular, hak söyledim sözümü. 80 bin kelamı beyan didiler. Erenler cem olup mundan göçtüler. Sırat köprüsünden bir geçtiler. Ol Howd Kowsar'dan şerab içtiler. İçen şahbazları sultan didiler. Mağtım ulu söyle bu şerin dille. Umyudum köp durur şol duran yolla. 5 vakit namazyny oka her günne. Ahir yet yollaşım iman didiler.